Gepliyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýar. Türkiýe we İslam döwleti toparına garşy bilelikde sebäşýän Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygyndaky koalisiýa boýunça partnerler ortaýa ýüzlenip Siriýanyň opozisiýasyna garşy howadan hüjümleri bet etmäge, munyň ýerine İslam döwleti toparına ünsü gönükdirmäge çagyryş etdiler. 2 oktýabrda ortaýa Siriýada 3-nji gün howa zarbalaryny amalaşyrdy. Temany habarçymyz Arat Perwişiň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Türkiye bilen onun İslam döwleti asli radikal jeňşi topara karşı Amerikanyň ýol başçylygynaky koalisiýa gatnaşýan ýaranlary ortaýa Siriýada alyp barýan hawa zarbalaryna ýurdun opozisiýon güýçlerini nişana almagy bet edip, urgularyny İslam döwleti we El-Kaide bilen baglanşykly jeňçilere gönükdirmäge çağırdylar. Bu çağırış Türkiye bilen bilelikde Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Britaniýa, Fransiýa, Germaniýa we Arap aýlyk ýaranlary tarapyndan 2 oktýabrda çykarylan beýannamada edildi. Beýannamada bu ýurtlar Moskwanyň Siriýada inni 2 gün bäri dowam edýän bomba kampaniýasy barada çoň aradalaryny beýan edýärler. Olar muny hem bu iş konfliktiň has möjümligine getirip, ekstremizm oduny öňküden beter tutuşdurur diýip delillendirýärler. Ortaýa geçen ay Siriýadaky harby güýçlerini we harby enjamlaryny köpeltmäge başlaly bäri öz maksadynyň terrorizmi aradan aýyrmakdygyny aýdýar. Ýöne onuň Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asadyň rejimi bilen hyzmatdaşlyk barada erjerlik görkezmegi, şeýle hem hawa zarbalaryna görnüşi ýaly İslam döwleti toparynyň pozisiýalary dälle Asada karşı jeňçileriň nişana alınmagy, ortaýatyň esasy maksady Asady häkimiýet başynda saklamak diýen aladalary güýçlendirdi. Ortaýatyň Döwlet Dumasynyň daşary işler baradaky komissiýasynyň başlygy Aleksey Pushkowyň bellemegine görä, Kreml özüniň Siriýadaky hawa zarbalary kampaniýasy 3-4 aýa çeker diýen pikirden oguralýar. Pushkov 2 oktýabrda Fransuz radiosuna ortaýatyň bombaly zarbalary güýçlendirilýär diýdi. Ortaýatyň gorunmak ministeriniň aýtmagyna görä, bu ýurdun hawa zarbalary geçen 24 sagatyň içinde Siriýada İslam döwletine degişli 12 ýere ziýan ýetiripdir ýa-da bu ýerleri dargadypdyr. Paris bilen Washington 1 oktýabrda berilen bir-birinden aýry beýanatlarda ortaýatyň öz aýdyşy ýaly diňe İslam döwleti toparyny nişana alýandygyna şüphe bildirdiler. Fransiýanyň prezidenti François Hollande hawa zarbalary beýleki toparlara däl diňe İslam döwleti jeňçilerine garşy gönükdirilmeli diýdi. Hollande 2 oktýabrda Ukraina barada Rus prezidenti Putin bilen Parisde duruşýar. Amerikada aktam ortaýatyň Siriýadaky hawa zarbalaryny tafawut goýulman Siriýa opozisiýasyna karşı harby operasiýalar diýip atandyrdy. Muňa sebäp bolan aýdyryşyna görä ortaýatyň 1 oktýabrda, ýagny hawa zarbasynyň 2-nji güni merkezi Aňtow gullugy tarapyndan türgünleşdirilen gowalgalaňçylaryň lagerine zarba urandygy. Amerika bilen ortaýatyň goşun resmileri Siriýada geçirilýän hawa kampaniýalaryna öýlerine degişli harbalary bir-birinden aýry saklamak barada 1 oktýabrda video konferensiýasy arkaly ençeme sagatlap pikir alýşdylar. Bu aralykda Iragyň premier ministeri Haydar el-Abadi Moskwa teklip etse özüniň ortaýatyň Irakda hawa zarbalaryny urmagyny oňot garşylajakdygyny aýtdy. Ýöne Moskwa entek beýle teklibi edenok. Abadi France 24 telekanalyna beren interwýusynda 1 oktýabrda bu teklip gawuşsa biz ol barada oýlanarys, aslynda ony oňot garşylarys diýdi. Abadi özüniň Rus prezidenti Vladimir Putin bilen habarlaşyp durýandygyny aýtdy. Ortaýatyň daşary işler ministeri Sergey Lavrov Moskwanyň hawa zarbalaryny geňildip Iraga geçirme planynyň ýokdugyny, ýöne Irak çağırsa bu işi esjekdigini belledi. Birleşen Ştatlar bilen onuň ýaranlary 4 ýyllyk grajdanlyk urşunyň dewamyna 250 000den gowrak adamy öldürip, adından 10 milyon adamy öý owlaryndan jyda düşüren Asadyň häkimiýet başyndan aýrylmagy gepleşikler arkaly ornadylan parahatçylygyň bir bölegi bolmaly diýerler.
Habarçymyz Araz Perewişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosy bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7 926 236 0455. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani ýurduň demirgazyk böleklerindäki howpsuzlyk ýagdaýy bilen bagly aladalanma bildirdi we söwüşçüleriň esasy maksadynyň Merkezi Aziýa döwletlerine aýtdy. Şeýle dowgan prezidenti Türkmenistan bilen sowda urundaky hyzmatdaşlygyň yerli ýylatyň söwüşçülere goşulşmak töwekkülçiligini hem azaldyp biljekdigini bellädi. Demirgazyk Owganistandaky ýagdaýy barada habarçymyz Şamirdan Gulimradynyň maglumatlaryny dinläýäli. Demirgazyk gündegor Awganistanda dartgyllyk dowam edýär. Gunduz şäherinde jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk barýar. Badakhşan welaýatynyň Werduç adly etrabyna jeňçiler basyp aldy. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň Derdab adly etrabyna da jeňçiler hüjum etdi. Gunduzda barýan müňlerçe Awgan kömekçi güýçleri Baglan welaýatynda jeňçileriň gabagynda galdy. Paýtagt Kabul bilen Demirgazyk Awganistany birleşdirýän şaýolum ýollagçylar üçin ýapyldy. Awganistanyň döwlet baştutany Muhammed Eşref Gany Demirgazyk Awganistanyň halkynyň mekir hemem uruşda taplanan düşman bilen duşma-duşdygyny aýtdy. Demirgazyk Awganistanda barýan alagoply ýagdaýyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen baglanşanyň bardygyny prezident Gany belläp geçdi. دشمن مکار و ماهر سر و کار تروریستا از روسیه می Özbekistan mi az Tacikistan mi Jeňçiler Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Ursiýetden we Pakistanyň Awganistana gelýär. Awganistanda hususan Demirgazyk Awganistanda barýan häzirki ýagdaý regionara meseledir. Terror hüjumlaryna daşary ýurtly jeňçiler ýolbaşçylyk edýär. Gunduzda barýan uruşlara çet ýurtly militarlar gatnaşýar. Özbekistanly, Çeçenistanly we Tajikistanly jeňçileriň bärde näme işi bar? Olaryň esasy mendili Merkezi Aziýa ýurtlarydyr. Terroristler regionda ýerleşen ýurtlaryň hemmesine de wehem salap biler. Dürli terrorçy toparlar Demirgazyk Awganistanda ýerleşdi. Daşary ýurtly militarlar Demirgazyk Awganistany uruş meýdanyna urmak isleýär. Demirgazyk Awganistanda ençeme iri ykdysady proýektleri amala aşyrmak gözeňinde tutulýardy. Ýöne jeňçiler oňa päsgelçilik döretýär diýip prezident Gany zeýrendi. Mamra Özbekistany çykardy. Ama Çeçen çykardy. Buruzy Daesh. Prezident Ganynyň aýdyşyça Awganistanyň gelejegi Türkmenistan arkaly guruljak energetika proýektler bilen bagly bolup durýar. Emma onuň üçin Awganistanda parahatçylygyň ornaşmagy zerurdur. Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda ykdysady hyzmatdaşlyk östürilýär. Türkmenistanyň Awganistan arkaly Tajikistana çelli demir ýol çekilýär. Aýyndy Afganistan az nigoy pipeline, az nigoy hatahan, az nigoy şara, az nigoy intiqal şebekay bar. Türkmenistan Awganistana iberýän elektrik togynyň mukdaryny artdyrýar. Hemem gadymy ýüpek ýoly gaýtadan dikildilýär. Türkmenistanyň prezidenti Trans-Awgan gaz proýektiniň kagaz ýüzünde galmajakdygyny aýtdy. Şonuň üçin Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjesiniň taslamasynyň işine tezlikde başlanýar diýip prezident Gany umidwarlyk bildirdi. نحو همکاری ما را با ترکمنستان رئیس جمهور محترم ترکمنستان که پروژه تاپی سر کاغذ و کلنگ زدن Şoňa garamazdan Demirgazyk gündegor Awganistanyň dürli regionda çylşyrymly ýagdaý barýar. Onun asuda ilat köp ziýan çekýär. Gunduz welaýatynda barýan uruşda adam hukuklarynyň aýagasty bolandygyna, insan hukuklarynyň goragyna gözegçilik boýunça halkara gurama gynanç bildirdi. Gunduz şäheriniň ýaşaýjylary uruşyň arasynda galdy. Gunduz şäheriniň ilatynyň malemlägini jeňçiler talap alypdyr. Halkyň azyk iýmet ýetmezçiliginden kösenýändig barada maglumat gelip gowuşýar.
vice-prezident general dostum Tulu adlı yerli hususi telekanala telefon arkaly beren gurrunda özünün tezlikde Gonduza barjakdygyny aýtdy. Gonduz welayatynyň jeňçilerden arasalanjakdygyny general ma'lum etdi. Konsult atman konsulta al-wujud düşmanay Martum Afganistan tasfiye mekuni. General dostumun yol başçılığında Demirgazyk Awganystanyň Faryab we Serpul welayatynda da öň jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Ýöne general dostum ýygyna kabula dolanan badyna jeňçiler ýene ençe mesebeti iýeledi. Şaýmerdan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk radio üçin. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi käbir adamlaryň Türkmenistanyň häkimetleriniň adyna ýakymsy zatlary aýtmagyndan nägililik bildirdi. Ministrligiň 30 sentýabrda ýaýradan resmi beýanamatynda Türkmen delegasiýasynyň Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň Warşawada adamkärçilik ölçegleri boýunça geçiren ýyllyk maslahatyna eden iş sapary barada hasawat berilip, maslahatda Türkmen resmiýetleriniň adyna edilen käbir çykyşlardan nägililik bildirildi. Gelin bu barada kärdeşim Ýowşan Anna Urban maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi penşenbe güni Türkmen delegasiýasynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawada adamkärçilik ölçegleri boýunça geçirýän ýyllyk maslahatyna eden iş saparynyň jemleri boýunça press release çap etdi. Onu käbir adamlaryň Türkmenistanyň häkimetleriniň adresine ýakymsy zatlar aýtmagyndan nägililik bildirilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň pikirine görä, Polşanyň paýtagtyna geçen maslahatyň dowamyna käbir adamlar Türkmenistanyň adresine subyektiw provokasiýon we tendensiýoz kommentariýalar aýdypdyrlar. Bu iş Türkmen delegasiýasynyň wekillerine psikologik basyş görkezmek, şeýlelikde ýokary derejeli duguşyga gatnaşýan beýleki döwletleriň gözüniň öňüne ýurduň awraýyny gaçyrmak üçin edildi diýip Türkmen diýiminiň beýanatyny aýdylýar. Odal habar berilýär, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adamkärçilik ölçegleri boýunça geçirýän ýyllyk konferensiýasyna gatnaşan türkmen aktivistleriniň käbiri, hususan Norwegiýada ýaşaýan türkmen professori, türkmen parlamentiniň odalky deputaty Pirmul Taňryliýew öz çykyşyny türkmen prezidentini diktator diýip atlandyrdy we käbir günwatar döwletlerini öz energiýa bähwitleri bilen baglykda Türkmenistanyň hukuk godulmalaryna göz yummakda aýplady. Türkmen diýiminiň beýanatyna ýurtda adamyň esas halkara hukuk dokumentlerini berketilen syýasy grajdan, ykdysady, sosial, medeni hukuklaryny we azatlyklaryny kepillendirýän döwlet we jemgyýetçilik institutlarynyň formirlenmek prosesiniň etaplaryny amala asyrylýanyny aýdylýar. Mundan başga Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi käbir elektron neşirleriniň konferensiýa makalyna aýdylan zatlary negatiw manda sitirlendigini aýdyp muňa gynanç bildirýär. Bu hil makalaryň awtorlary faktlar bilkastan ýoýmak bilen ýöneki etika kadrlaryna hem eýermän Türkmenistanyny üstünlikli amala asyrlayan sosial, ykdysady we demokratik özgörüşleri, ýurduň ilatynyň awadançylygynyň, olaryň sosial goruglygynyň ýokarlanyşyny görmek islemeýänliklerini açyk aýan edýär diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýazýar. Şuna meňdeş galmagarlar halkara derejelerine geçirilýän konferensiýalary asla gelişmeýär diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Aşgabatyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekilleri bilen mundan weläkem hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny bildirýär. Egerde biraz ýyda dolansak, Türkmenistanyň resmi delegasiýasy 21 sentýabr 2 oktyabr aralygyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawada geçiren ýyllyk maslahatyna 12 ýylda birinji gezek gatnaşdy we Daşary işler ministriniň birinji ornwasary Wepa Hajiýew konferensiýada birnäçe gezek çykyş edip, metduga azatlygynyň gysylýanlygyny, hemra antennalarynyň aýrylýanlygyny ret etdi. Ol hususan Balkanawatda tutsak edilen jurnalist Nepes Guliýew barada söz açyp, Azatlyk radiosyna maglumat toplamaga himayet berýär we Azatlyk radiosynyň ştatdan nasar işgär diýilip atlandyrylýan şahsiýetiň jenap Nepes Guliýewiň boşadylma barada çağırışlar boldy. Onuň Azatlyk radiosyna maglumat toplamaga himayet bereni barada aýdylýanlar hakykata bap gelmeýär diýdi. Emma Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň beýanatyna Balkanawatda tutsaklykda saklanýan jurnalist we goporlan antennalar barada azy hakykat asla ýatlanylmaýar.
Kärdeşim Ýowşan Anny Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň Gumdag şäherçetiniň ýaşaýjylary öz ýaşaýan ýerinde jemgyýetçilik transportunyň kada laýyk işlemeýändigini aýdýarlar. Gumdag şäherçetiniň ýaşaýjysy öýhojalykçy Ogul Gözel öň gatnan awtobuslaryň hem soňky döwürde ýatyrylandygyny gurrun berdi. Habarçymy Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläli. Balkanabat vilayet merkezi bilen Gumdag şäherçetiniň arasynyň awtolog gatnawy nähili. Awtolog ýatyýyn, bir az wagt boldy, bir ýyl soňra aýyrdylar. Indi marşrut awtolog gatnaýar şäheriň içinde. Awtolog gatnaýar birinji awtolog berki sobstwny maşynalaryň gatnaýar. Gumdagyň öz içinde. Öz içinde. Balkanabat bilen araňyz nähili ulak beripdir. Balkanabat awtolog gatnanyk. Dige husus maşynlar gatnaýar. Ýa-ni bir işiňiz çykyp gitmeli bolsaňyz, dige husus maşynlar gatnaýarmy? Hawa, husus maşyny minýät, şoň bilen gidýär, şoň bilen hem gelýär. Taksi şäheriň içinde. Bir kelmenen gatnatdan awtobusyňyz şäheriň içinde vilayet merkezimi? Vilayet gatnady hawa. Şäheriň içinde başga, toňra açdylar şäheriň içinde. Ýöne iki şäheriň arasyna gatnady biraz. Bir ýyldan awras gatnady, ondan soň opş aýyrdylar. Haýsy ýyllarda gatnady şol? 2 ýyl mundan da gatnady. Vilayet merkezi bilen Gumdag şäherçetiniň arasynda awtologyň ýatyrylmagyna näme sebäp boldy? Onu bilemdik. Estemdik, onu aýyrdylar şol. Şol awtobus gatnawynyň ýoklugy, ýa-ni hususy taksilere münmeldigi ilata kynçylyk döretdimi? Döretdi. 3 manat bilen gidýän, 3 manat bilen gelýän, hamany giyjirak galsaň ýetilerde gün ýaşaýarny. Astanoka barsaň adam kän bolmaýar, şonu ýaly 40-50 manata gitýär. Gumdaga ýa neftadan Gumdaga aýtany. Balkanabatdan Gumdaga aýta hawa giç bolsa puluny ýokary derejede töletýär. Ila tagram düşýärmi? Hawa ila tagır düşýär. Isleýän oglanlara ila tagır düşýär. Başga näle gatnawyňyz barmy hem vilayet merkezlerinden başga näle derrowetler ýüze çykýar, gidip gelmeli bolýar. Näil meseleler ýüze çykýar? Ay vilayetde sağlygyň sebäpli gitýän. Ýa bir oglan işarata turjak diýip gitýär. Ay gynna. Badary gitýär, hawa gitýär, badary sağlyk barady. Gan bermäge data gaýtýarsa. So tüýçdin barlatmaga, öz ýagdaýyň barlatmaga gaýtýar arasynda. Onda gyn. Gyn hawa. Düşýär. Taksi binmeli. Nire çıkalım taksi binmeli. Yani Gumdag şäherçetiniň öz içinde nähili ulak aýlanýar. Şoňky maşyn birinji marşrut, o da bir aviadeçeli, 10 käçeli, ondan sonra da ýok, erti bilen aýlanýar. Şonuň narhy el ýeterlimi? Orgawy. O da 20 teňedi. Inni 30 teňe. Vilayet merkezi bilen aralykdaky awtologyň kesilmeginiň sebäplerini nämeden ilata düşündirdilermi? Häkimliklere ýüz tutan adamlar boldymy? Bolly hakimlige mudan barýan adamlar bar, şonu ýalatly hakda. Ýöne onu estemdik, biz baramdyk, hiç ýyl kömek göründik häkimlikden soň üçin baramdyk inni. Ýok, biz hiç ýyl onu düşündirse estemdik, o zatly hakda. Hiç ýyl düşündirse bermeýäle, iş sorap bartanda şeýle, awtolog sorasyňda peýdasy ýok da halka bir. Ýöne galja köpläp çykar goýarýar bolup, goýdaňy tutur, soň iýdi gelmeýär hiç wagtda. Deputatlaryňyz bolmaly, halkyň taýlayan deputatlar bolmaly. Şu deputatlar näme bilen meşgul bolýar? Halkyň halynyň şular habar almaýarmy? Ozal wagtda deputatlar inni bilendik, kim goýup kim aýrylýan. Habarymyz ýok odatlardan. Halkyň ýagdaýy soraýan, ýok gözleýän, ýok Allah soňmam, gadyňmam, hiç ýer maşynmam ýok. Gözlenmeýär hiç zat. Habarçymy Sultan Atçylowanyň Balkanly Ogul Gözel bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio sesiz habarlary gündeligimizi dinleýärsiňiz. Germaniýa Ýewropa barýan möňlerçe migrantyň esasy arzu edýän ýurdy bolup durýar. Şol biratyň özünde de tutuş ýurt boýunça regional häkimetler öz mümkinçilikleriniň gitdigiçe gowşaýanlygyny aýdýarlar. Soňky wagtda diňe bir birliğiniň migrantlar üçin esasy merkezinde migrantlaryň sany 20 esse köpelipdir. Azatlyk radiosy bu barada ýörüýte video reportaj taýýarlady. Onuň sesli görnüşini kärdeşim Sehradan dinläli. Bu adamlaryň üýşmeligi Germaniýada toplandy.
Bularyň ählisi Germaniýada has how durmuşda ýaşama arzu edýärler. Emma olaryň her biri bosgun statusyny almak üçin bütün gün aýak üstünde durmaga taýýar bolsa-da, olaryň hemmesi degişli edaranyň içine girip bilmeýär. Bu ýerde gahar gadap köplenç ýokary derejäge ýetip ýygy-ýygydan uruş dawalar hem ýüze çykýar. Bu ýere hakyky hawus ýagny bulan bujorluga öwrüldi. Bu hakykatdan hem hawus. Bu ýerdäki adamlar binanyň içine girmek üçin girelgede ýatyp durýarlar. Men düýünden saat 11-den bäri şu ýerde. Men öz masalam bilen köçelerde ýatyp durýaryn we bu ören aýlygynç bir ýagdaý. Mundan bir ýyl öň bu taýyk günne 100 adam gelýärdi. Häzir bolsa olaryň sany 2000-e ýetdi. Bu ýerde dartgynlyk we lapkeşlik görse bolýar. Bu hem bu ýerde işleýän adamlara da öz täsirini ýetirýär. Bir ýerde bolýan zatlaryň ählisinden gaýgandan daşdy durmak we duýgularyň täsirine düşmän saklanmak gaty kyn. Emma sizin hem görüşüňiz ýaly bir ýere ören köp adam gelýär we olaryň ählisi hem öz dokumentlarynyň bollugyndan tiýdirek bitirilmegini isleýär. Emma özümiziň büdjet ýagdaýymyzyň pesligi sebäpli adamlaryň ählisine kömek edip bilmeýäris we bu aňsady işdäl. Günün ahirinde adamları bossunlaryň lagerini alyp gitmek üçin awtobuslar gelýär. Bugün bu bossunlaryň aglabasy Germaniýanyň resmilerini görüp bilmediler we olar inni ertirmoga gaýtadan synanşarlar. Käbir adamlar ertir ýerden nowatyň öňünde bolmak üçin köçelerde ýatyp durýarlar. Bossunlara adyk iýmit ýerli haýır sahabat guramalary tarapyndan paýlanýar. Olar hem bu ýagdaýdan lap keçolýarlar. Das ist eine Schande für so Şeýle ýurdun bu adamlary öz başyna taşlamagy maskaraçylyk. Bugün bu taýda ýaňy çağı dogran özäm çağany kesär kesimi bilen dogran bir aýal bardy. Oňa medisina kömegi berilmelidi. Olaýam 30 günden bäri öz şahsy belgisiniň okulmagyna garaşýar. Bu adamkärçiliksiz. auf den Aufruf ihrer Nummer. Das ist unmenschlich. Bular hem edilsiz ýaly meniň ýaly adamlar. Olar haýwan däl. Hakykatda bu ýerde bosgunlara garanyňda haýwanlara da has gowy seredýärler. Bu ýerde resmiler interwiu bermekden saklandylar. Emma olar nowatlaryň adalmagyna ýardam berer ýaly ýakynna täze edaralaryň açyljakdygyny aýtdylar. Şol bir wagtyň özünde de adamlar üçin bu ýerde ýatyp durmak diňe bir sowuk däl, ise howply hem bolup biler. Bu taýda ogurlyklaryň we adam bıçaklamak ýaly wakalaryň bolandygy hem habar berilýär. Bu köpleriň arzu eden Germaniýasy däl. Hormatly radio dinleyijiler, bu maglumatyň video görnüşi hem bar. Ony azathabar.com websaytymyzda, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlarynda Azatlyk radio satly tahypalarymyzda görüp bilersiňiz. Azathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, ýene bir bildirişimizi dinleň. Azatlyk radiosy elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik neşirleri çap edip başlaýar. Hepdelik neşirlerimiziň size iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýollaň. Öz adresleriňizi metbuat, email belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýeriň. Telefon nomerimiz 7-926-236-0455. Şunuň bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.